Salam mehriban dostlar. Ine bizim tanışol gepleşigimizde bu gedek sanymyzda bizim Halipa bagşymyz Agam Talipany mehmançylyga çağırdyk. Bugün bize Agam Talipadan bir näçe soraw jogap alşar gurundaşlyk bolar we Halipanyň öz ýaş döwründen şu neçenni iň gowgorýan aýdymlary, şit aýdymlaryny dinlärs. Halipa bizim tanışol gepleşigimizde hoş geldiňiz. Sizin ýoluňyz aýratynmyr ýol. Guht Yakub'un yolundan ya Guht Yakub Halipanyň dinläp özüňiz aýratynmyr ýolu düşdüňizmi şo barada azaraak gurrun berseňiz? Men özüm aýdym sahada şol mektebe oturup oňa Maratragyň medeniyet öýüne işe geldim. Ondan o wagtlar näme şol Türkmenistan halk artisti ýöwedil tekayfyň aýdymlarda ýörgünlükde. Ondan haýt bolşym halatam şoňa ökünýärde şoň aýdymlaryny aýdýan da. Ondan o wagtlaryny ýöwedil tekay Halipa wady anlerdakdan Halipa Gurban man Nura Tokko ondan soňra waka şol Recep Uli Recep Ulu gufti Halipa aýdyp başlady. Soň ýanky barlyk Hacı Halipa Nura Tokko Halipa aýtylma Ataway Halipa hemme tuğul şeýdip hersinden bir zat alyp adam näme bir maksada yetmek üçin bir ýa bolmasa ýanky berýän sorawlaryňda ýanky her kimiň öz aýdýan äheňi diýilen şu planyň ýoly diýdiräme ol bir ansatda däl. Ondan menim şolar kendiňledim. Ondan bir toýa men 84-86-njy ýyllar töwerek mukawiyalla anyk ýazyma şonu bolýan. Şu wagtlar men Türkmen Döwlet Filarmoniýasyna Milli Fadnaky Türkmen Döwlet Filarmoniýasyna işe geldim. Ondan şol Şataýda men destan ansamblynda işleýärdim. Ondan Gurban mannaga mady Şataýda ýöwedil teke wady. O Türkmenistan halk artisti Halipa Murat Sadyk Halipa wady. O ýazyma düşýänler şonlaryň köp wagt geçipdirdi. Ondan Murat Sadyk Halipalardan da atdyram aýdýan aýdymlaryndan bir ýön gaýwanadyr şoň ýaman şeýle bir nemekde halýanda şoň aýdyşdy. Ondan aňda galýa da bir ýerine şeýle bir plan ýollarny geçip gidýän bolýan. Ondan bäşde aýdyp beýle Halipankyny boýup göräýin. Moş mun kersmede mun kerser, on kerser diýen ýaly. Şeýle saýlap ondan burun aýtýan-tekinji ýyllarda bir ýaşullaň bir toý etdi de bizim destan ansamblymyz toýa çağırdy. Toýa çağırdy bolan soň Ataýda şol Marwal aýatynda Nurberdi Şoluk diýip goýokçawyndan bir başy eltdir Guht Yakubyň şäherdi. Ondan olum aýdym otyran soň oglum bilem ýanky daşarda da ýanky köýler aýtmışlar dikturma was diýen ýaly estrada da. Ondan bilem daşaryny da soğup ondan han başlaryň ýanyna geçip dememe bir kağıt çay içerdim. Denjiňe alarsyňyz diýip şeýle. Ondan Agam senem bir sana aýdym aýtsana zat. Ay menem jogap bir 25-27 ýaşlarynda ýaşuly. Ondan iki sana aýdym. Bir Sergezan men, bir Serwagacym, şoňa men de şonu aýdym. Ondan ýaşaýda bir ýaşuly bar ekan, ýene diýdi tutardy aýtsa bir hel gelişmänem duranok diýdi. Ondan sen dedi ýene bir sana aýdym aýtdy. Ondan ay soňam bir aýdym aýtdym, oradym diýen ýaly pele ömrüm şoňa men de aýdymlar. Ay şeýdip ondan şataýda özüm bir heli soň Guht Yakup Halipa aýdymlaryna gyzyp başladym da. Halipaň ýazgylary çykyp başlady. Ýazgylar oğlum bar. Ýanky tele ýazgylarda. O radioda ýazgylar hatam taýdestan we tele ýazgylaryndan ýanky Sultan Sen Baykara we şolary ýürütip başladym soň bar sebäp bolaram ýanky ýaşuly sen nedi halk aýdymlarynda geçiber bolmady. Bizim aýdýan aýdymlar bilen şeýle alyp göremdi de halk aýdymlarda ýöne Şahmet Ýaşym Halipaň ýanky täzeden işler, täzeden öwüşenler işler aýdymlarda. Estrada geçiren aýdymlar. Estrada geçiren aýdymlary galberde ýanky görewli şadiýetlerden öwüdülen şahyndan ýanky kämen elýän. Ondan ýyllaryň bar bizim ýylemeňde. Ondan ordasyndan gül ruhatly gyýdyny bizim hana weda alyp getirin. Soňra men de aýdymlar zatlar täzeden işläp
Olaydın örüm şeytler halk köpçülüğü yeterdik de ondan son bir 88-nji ýyllarda ondan soňra bir ýykyn etdim de öýe kellemde Halipam bilen masa aslında Samet Halipa dedim. Şukurt Yakup dedim. Şu nemesin dedim. Servasdiýan alkaýdym dedim. Toltan benim Baykara destan bir saydım da. Şunu dedim bir estrada geçip bir täzen bir öwşün bir öýüm bir täzeni estrada ýerinde bir işläp bersen da dedim da. O wagtlarym ýeni şol ýaky konser saparlary bilen daşa ýurtlara gitmeli bolan şeýler bolup, ondan olaydym garly. Olaydym garly bolan soň men bir mara bardym bolyn. Türkmenistan halk artisti Mireli Şamuly fawattely. Ondan şo wagtlar ýaky dedi wastyň lazım, ýaly çykan wagtlarda. Şeýle ondan şolar ýa şeýler bir arzulam, ma şeýdip bir zatlar işläýdim dedim bolyn. Bolýan ondan men eşitdim de şo wagtlarda bir 70'lik wagtda bulu. Ondan ol ýa deksi 21 dedim ýa. Şolar wagtda. Ondan men nidi täzestirme dalym zat täze guralarlym sağurlarlydy. Ondan soň öýüne baryp gördük bolyn şo dedi was dilýän üstünde kenna daýyrmy. Ondan onu şey dersen on sen neydi onu ýazysyň getirýän mi ýa-da öýüň aýdyp berjek mi zat diýip. Ondan menem soň dutar kaka baýr dutar wagtda dutar alyp bardym. Ine şeýle bolýar menem öýdüküm şey derli. O Samet Halipadan bir öwrenen zatlarymyzy oňa da aýtdym şeýler. Ana şeýde onsoň şeydi Kurt Yakup Halipa'nın yollarına da geçip men edir şu Kurt Yakup Halipa'nın men öýüň aýdyşýar aýdyp bolmaýar. Onu bir estrada geçirip öýüňe bir ýak edip bir aýtmagam bir ýeňil bolar ýaly. Ýeňilliýsem bir bolar ýaly ýeňil maňly däl. Bir dinleýänne bir dinleýiji ýa-da bir beş taýlara go bolup durýar. Pularyň aýdyşy ýakyny ýaly. Yolum oýmalla. Ana şeýdim olsun bir hili Allah berse guluna getirip koýarım onu diýişýär bir hili. Öýde bir hili otsa şonýaly bolup bir worşwastan gidipberdi. Men sizi Halipa Şaýanky Kurt Yakup Halipanyň estrada görnüşi diýip kiçikligimden tanıyan sebebi fizikak toýlara gidemizde toýlar 5'lere 6'lara başlaýat da. Şonda ilkinji halk aydınları bilen başlaýardy. Onda da ýadyma düşýär entäksiz tanamakam sizin aydınňyzy tanadym. Şeýanky Sababorly ba. Şo Sababorly bilen toýlarda atlar atşadyk da ki o men gaty keçidim. 5-nji klas, 6-njy klasymda. Hani men sizi ýaky Kurt Yakup Halipan estradada görnüşinäki diýip tanadym. İlkinji tanandy sizin sesiniňizde. Şo sizin Sababorly aýdymydan şonu ilkinji ýere geçdim. Şoňa men bir neme de var, bir bolan waka da var. Men bir umur bir konser sapary bilen gitdik-de, ona men öz maşynymda gelýärdim bolyn. Maşyna bildiň goýmaly boldy, bildiň ýatdy ýolda. Ay bolsa bir 30-40 metrdir da. Ondan onu ay jugly maşyna bolup teklap bolup agyrsa döwedem. Moskowitz olmagy mümkin toşlaýardy başda. Öýle agyr maşyna öýle bolýar. Ondan ay edip bir onu tapdyk, bunu tapdyk ýaşuly bilen. Ondan men ýanky saprakan bu ýa bildiň uýançy var. Şoňa ýanyna baryp aýtdym. Agam dedim bildiň torda onu bir kömekleşdi, teklap getirerler staýyk dedim da. Ay ýördi ondan menem şo wagtlar ýanky serwagazy, dady, peridat ýetdi, ýardan aýrylym. Şo ýanky çykan wagtlar da. Aydın. Ay 89-njy ýyllarym gadýarlar. Ondan şey diýip olam teklap gelýär bir iş açykda rolla da bir elňär. Şey diýip getirip ýanky bildiň uýlan ýerek maşyny getirdik bolýar. Enem diýdi ýa-ma ýüzüň tanışlaýsan diýdi. Ay menem diýdim şo Murat Baş diýýär adam. Kurt Yakup şäherdim diýdi. Howa diýdim men diýdim Kurt Yakup gaýbana şäher Halipam şo diýdim. Nurmum nesip etdi, bir kitapar toýlarda hatta gawat derli paýerli. Gawatlaşmak nesip etdi, salamlaşyp nesip etdi Fahir Halipa bilen. Ondan sonra şol ýaşul aýtdy, diýdim men nidi Kurt Yakupyň bir ýerde bir
aydan bolsa dinledim bolýan Gurt Ýakubyň diýdi. Ritmology ýa-ni aýdýan birinji gerek dinleýän diýdi. O Gurt Ýakup türedipdir da. Doğru. Ýanky diýen diýsiňe diýer şo Gurt estradan Gurt Ýakup diýip adam edýän ýa-ni da. Ha, şeyle. Ol pikir edipdir şo Gurt Ýakup ritmology ýa-ni Gurt Ýakup aýdýan türedipdir da. Gurt Ýakup halifa we dowlet ýetim mar gowurup dinleýänler. Hawa ben özümem Mar şäherinde şol ödün ýarnowat adna sunat mekdebine okudum da. Şonda hemme halifalar dinleýärdik biz. Ýöne şunu düşünýärmokdum şo wagtlar. Inni şol Gurt Ýakup halifa häzirki dilla bizim dilimizde aýdymyzda çetvirton. Hawa. Näme üçin halifa aýratynmyr? Ne sizde de çetvirton iplen tanaýanlar sizler iň köp bağışlayan arasında siz ulanýaňyz edir şu döwürde. Doğru däme? Hawa. Çetvirton aslında nirden geldi? Gurt Ýakupdan geldimi ya? Hani men bilýänim ulananmysan Arap ülkelerine köp aýdylýar da. Hawa. Şu çetvirton arada näme bize aýdyp berjek? Bu öz dinleýijilerine. Indi ben edim benim ara şu çetvirton arada men özüm bir edil olurdan okamok, onu bir de miyona bir çetvirton näme bara. Baba diye on Mehmet yarattılar. Tuğla bunu sağlanırlar bilemese var. O düşnükli ol kalktı manysını düşünýär biz onu näme de. Ýöne nedir Gurt Ýakubyň ähäňindäki ýanglanýan çetvirtonlar mene özüme şu gellece bahir bilen bir näme Çary Ýakup ben hem dostum hem şäherdim da. Onun gelleceğin ýanyna ýanky konsert taparlar bilen barýardyk bolýan aý arasynda bir çaý içmäge taraplaşmagy barlýardy. Ondan Gurdakkan şu elmidäme şu guruwany ýa şu Araplar dinläp ýatanlar. Ne mayaktan neydi mayaktan näle ýa-da guruwanyň köp dinleýärdi ýa-da. Sebebi şu datlary ýanky diýen çetvirtonyň diýen çetvirtonyň şol ortadan zatdan gelen bolmagy mümkin. Oň bir özüniň ustadlygyny da bir hili ol gatsa da adam ol. O dutar çalanda da edinde de şu dutarna da şol ýazatlar edýär. O ýa şu dutardan alyp bir hili bokurdona geçiripmiş olur ýa-ni bir gaty çylsyrdy da. Hawa dinläniň bilen gün geçirip mununy bokurdo. Hawa. Adam bolýanym onun aýratynrak oňa meňdestel çetvirtonlaryň bolup biler men özümde durýar. Özümde durýan çetvirtonlar bolmagy. Bolup biler da. Sebebi men özüm Azerbaýjanda ulyk etdim. Ataýdan näme şol Hasan Radyan astaňam Azerbaýjan aýdyp dur. Ya aftabdin çalıp duranlar. Hawa. Ýöne bir şolar ýaly bir Hudaý tarapyn ýaly bir nirde ýaşasaň, şeýle näme kelgullyk etmeli bolar da. Ataýyň suwuny içen. Aýdym. Çöreğini ýen, aýdym dinleýän. Şeýdip bir ýaşkan adam biz 18 ýaşymyzdan 20 ýaşymyzda sen gullyk etdik da. Adamyň hem näme gözüniň, gulagynyň hemme zadyň bir gowy işleýän wagtda. What näle? Gurt Ýakuby edil aýdaýjak bolsam var, mene şonu aýdy bilem, boýnum alýar. Teva özüm şeräýdi aýtmışdy, şeýdip geçmeden de, onu mojna oğul Çary, Agty, Akmurat da aýdýar, aýdyp bilýär. Olar aýdana wadyp bolmaýar. Olar aýdýar, ben aýtsak bolar men bolar o. Teva aýdýanyňyzam kyna. Bizim men şonu bir hili şol men öz aýdyşymda aýtmasam mara şataýdan Enabinden geçmiyor. Şadada geç gitmeliler. Ya premo geçmeliler. Ya olmadan sonra alberdal etmeliler. Karıl geçmeliler. Eğitip geçmeliler. Yok sizin aýdyşyňyzam aýratyn bir süýjüligi bar. Onu şeydi ondan sonra Amrat Halipaň ýoly. Ya sonra reali. Ýöne düýbi halky aýdymlardan aýdýar. Galiberde de Gurt Ýakubyň aýdan aýdymlary. Men öwdül teke Halipaň aýdymlaryny aýdýan. Ene bir öwdül teke Halipaň aýdym aýtdym bol aly öwdül humaýym diýär. Şonu aýtdym bolyn. Oňdan 4-nji toppogyna
Aygı kamatına boyun vurman Türkmen sehrasının hav Taysın ödel şatayda Indi şu vaat men bol şehre de vaydı yani. Atayda oldu sol göreyim mi? Olaydı mı dörenle de bir indi bir ne şeylerin oldu ka bir 20 yıl uğrak 22 yıllar oldu da. Şatayda uğudul teki halipan ediyanadını edibilmen öyle edibilsin bilen geçenler. Ana şeydi ama onda galiba ondan bir toyda bir başlan bir nagavat delim bolun. Ondan olaydı. Oların bir uğudul teki halipan aydınlar aydı. Ağına dedi şatay yalnız kulçitini yatı o olup duraydı etti. Men suat edibilem, o etsek kolyamın. O yadığı da yöne bağış. O. Onu öyle şol elbette Hudayi Allah Teala bir kömek var, bir bol yanır da. Doğru. Näme üçin toyda baralarda balsayat aydymy iň soňuna aýdylýar. Men şonu var, şu soru bana var. Oğlum köp soru, köp adamlar soru verdi. Bir sapar yadı, ayıtıp bariyatı kolin, Türkmenistan halk artisti kakel sari, sonuçta. Bana soru berdi. Ondan, ay mene doğru mesela, mene toş, anık bilem yok dedi. O, yani, ondan kakel sari ayıttı. Ay şu dedi, ah yarim, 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 deyip, şu bir demlen gayet yani sebepli ağıraydım olsun şeyde ağır olan olmağı mümkün deyip ol öyle fikrini ayttı. Ondan men ne bir fikir var? Halifamız Türkmenistan halk artisti sizin atağınız ol ya da şu halifamız Hanelan'a Muradov bir vaatlar konser yaparlar bilen nemeye gidipdirler bilen Fransa. Men yönü çağa kam esittim de sonra şol balsaydın şekil yani yerine bir mutlak çekip kayırt turuptur diýär. Mor şodatlan bir nemeti bilen zat bilen şu şeyler bolup gelir bolmagy mümkün. Onu bir edil plan ketse bizde ne çatın modu uğrancılar var. Most olarak bilýän bolmagy mümkün. Ýöne Yadyma düşýär şonna kizikdim. Hatta şu wagt Bokurdogyny barlak görüpdirler da bir zat bagal aýmasyn diýip. Ja, şol uzak wagtlap gaýrypdyr. O bir mutlap bara dem almanlar diýip durjak bolsa. Ol most elbette bolmaz nemede däw bolmagy mümkün. O bir murt däw bolmagy mümkün. Bir adamlar ondan kän bolmagy mümkün. Bir adamlar daşar ýurdun adamlaryny ay ne şeň 3000 adam daýyn var diýär da tomoşaçylar. Şolun bar ýerinden aldy diýär da. Sebäbi men öňümde de şol bir waka boldy. 88-nji ýylda Zakavkazya, Orta Aziya, Kazakistan we Dağistan halklarynyň arasynda 40 ýaşa çenli ýaş destançylar konkursu boldy. Ondan menem şoňa gitmek nesip etdi. O ýanynda Jumadur Halipa wagtda olam gurdum şäher. Şeyde bolsam biz Türkmenistandan bardyk berden bolsam şonu getirin diýen aýdymy şoň ýa-da ýokary çekilýän ýeri bar da. Şataýlarda bir hili ýa-da diýişiň ýaly aýlaglar bar, çekdirtdor diýişler. Şonu bir hili Azerbaýjanyň özüne ýakynraýa edip men gulluk döwürlemde bir gulumda bardyr da. Şolar ýerler gaýat etdim onu hemmesi ýerinden turup ýa-da ýeri çarpyşyp gaýdyp bolmada bir kiçiräs bir ýa-da bölük de bolur. Ana şey dip bir näme adam näme bir zat dinledi. Görýän ýaşdan atlar ýaman etdiň siziň ataňyzdan halipadan görýän ýa-da balsayat galan. Ya bolmasa ay bir bagşydan bir zat gal ýa-da plan kes bolup häzir men garip wa marip diýsen ödün ýadyň öz aýdyşy. Guram man halipaň öz aýdyşy bar. Sizin o dinleyijiňizden gelen bir näçe soralar ýene bar. Soňky döwürde sunwatda açylyş bolýarmy? Soňky döwürlerde bar aslında 2020-nji ýylda men özüm halipalara bir hili mesela üçin aýdar Gurt Ýakup halipama şu günde bizden arduwlamy goşga geçirdiler. O zaman onun bir Türkmen halk aydımlarına hengine sarlımda aýtdym.
Ondan soň Türkmenistan halk başçy Durdum Raatova bir başlap bir aýdym aýtdym. Onu Türkmenistan halkdan başçy Amannadyr Halipa, Amannadyr Atayfa başlap. Amanlar Atayfa. Awus, onu başlap aýdym aýtdym. Olan bir ýanky halky aýdymlar, ýa bolmasa ýanky Mehmet bilen ýanky neme gyzar görünýän bir hasam bir täzeden üsben berip işleýmedi ýaly. Onu da sonra ýaly tüýdükleň ferdi adet. Ben kompüter emel ýagdaýda işlenen. Bolin ana şonu men bolmasa ömrümde bir kär bir boş ötmýär adamam däp bolin. Bir hili şolar men şu aňymda ýaşap bir boş geçip gitdi de. Onu görüp dinleýänem bolin bir hakykatdan gelecek aýdýan. Şu boş öten ýazdyňmy diýär, geň galýar o. Gelnejem diýenize, gelnejem. Olmadı gelecek bilen 30-40 ýyllar bäri ýaşap ýördi. Sıdap diýen. Gelnejem diýenize bu da bir dinleýijiňden gelen hat. Gelnejem bilen nerede tanışdyňyz Viktor? Gelecek bilen bara bizim döwrümizde 1980'de. O döwürde telefon ýok. Telefon ýok. Instagram ýok. Ýok. Men bir dostum bady. Anlamrat diýip, Anlamrat Gurwanow diýip. Ondan soň bilen bir keselhanada bir daýda ýatan eken, şonu sormagy bardy görüp. Gelecegim şa taýda işleýän eken. Indi o wagtlar ýanky muallimçilik mektebinde okuýa, hem işleýär, agşamda da işleýär. Ondan soň bardyk bolin, o hastany soradyk, adetdik de indi ola üçinji gatda diýen bolýar. Sondan soradyk da düş gelýärdik bolun işikden çykjak boldyk, bolun işik ýapyp da. Ondan dur baýba amra taka açyp bereýin diýip baryp ýa şowadan goýup. Aýbyr bolsa şo wagtlar näme 18-19 ýaşlarynda da. Ana şeýdi mamadan guruluşyp kalyp oturduk da. Ondan sen nädi? Aýym diýdi, plan sözüne diýdi, murwa toýa barýarmy diýdi, howa barýar. Saşam toýdamy diýdim. Howa, aýbyr sapar mıdır näme, sapar ýerlimi? Saşa diýär ekenler da. Howa barýar, bilen barýar diýdim, sen barsaň men bir saat ýöňräýändir baraým bu. Bardyk bolýar, indi hemme kursdaşlar dur bol ogaýjak. Indi şu saşan jigiti bilen gelecek kursdaş. Ondan aýşolong içinden özleýän ýok da. Ondan ay toy oturdu da etdi, ondan ay öýe gelip ýanky döreçilik diýen ýaly. Oňa dogry boş goýardym ben. Ziwa ödülüm diýip. Ondan onu Yazmasaň bolmaz. Bally Hacı Halipa Muraydym mady. Ol bayram Allah'dan gyýda käsar aldy paraydym bara. Şoň saýdyna geçirip onam ziwa ödülüm diýip aýtdym bolýan. Bir toyda muhodam näme Amannadyr Halipa owasda. Eti şäherde şu var. Şäherinde şu. Şeýle aýdym aýtdym, olaram şol ýa şäher walysan ýa näme şäherde. Şu men sesimi eşitip gelip dur, soňurrum berdi. Bir gördüm bolýan, dur gyýlan arasynda. Ýanky ýöne gyýlar, şol aýdym aýtaladım. Ana şeýle tanışyp gitdik. Ara ýanky goşy konak edip. Ya ben şu gap, birinji bilen gapy. Gapy sebäp bolup. Birinji bilen gapy. Eşitdim ama manza. Gapy nasbylan da çyndy ýat bermeli ýani. Aman canım öýlenmedik. Aman sana öýlenmek näsip etsin. Yapılar gapy gözler. Yani ýanky döwlet ýetim Halipa barada da sonra berdiňiz da şu Gut Ýakup bilen baglanşykly. Olam aýdymlaryny diýsen süýje aýtdy. Olam malkumlaryny aýtýar diýjek bolýar. Hem çetdir, tonma onlar. Olam diýjek bolýar. Bir sapar Amannadyr Halipa bilen sapar jakjak diýip bir Halipa bar da Sabirowlar diýip. Şolum ýanky studiýasynda aýdym ýazmagy barýar, sonra Amannadyr Halipa bilen bolýar. Olam satayda döwlet ýetimiň zapit var eken, dinläp barýar. Bolmasa döwlet ýetimiň Halipa sol. Ýanky döwlet ýetim mesela Amannadyr şäherdi. Amannadyr Hanakyň şäherdi. Ýöne şu aralykda bak onu ýanky Amannadyr Halipa ertipmi ýa öýdi barpmy Hanakyň öýdi tapypmy
Ya öyle. Varan olma mümküniyeti kısmet da şu devlet yetimi akpata veren hanakı diye işittim ben. Ya devlet yetimi halipan öyle ama etti onu. Devlet yetim halipanım yani yok oraya gidiyen yerlerine bir hili ona öyle başına bir hili çetler tonu var. Ola bizim kemiğinden o. Bir hili açıktan bizim bir hili kırılsarak bir hili. Bir son yani işte yanırak geliyor. on bir hili yanırak, bir yapırak, bir yağ olmaz deme bir ne mi diyeyim? Yağtı, bir hili yok oraya çekenle de bir emin manada alya da şu da var. Ondan her kim özünün ediyatı var da. Ana şu ne devlet yetimi de ökünmek yaman kıyın. Devlet yetimi biraydım aytti yani mağtumla tarafı sözlerine var bu da büyük manlar deyip. Onu ödül tek hali bana yağdırlarından öğrendim olun. Son ikisini 10 kudan alıp benim sonu yağdı edip çıkardım olun. Ondan bir sefer devlet yetimi alıp olan toya gitmeli olun. Selamun aleyküm ve aleyküm. Ay yoldaş da arasında ay koymadım oluyor, gepleşem oluyor. Ondan kendi bir geplemezdim devlet yetimi alıp geplemeden öyle bir. Öyle gatış ortasında anekdota yoktu. Kendi aydım ben böyle. Ondan sonra devlet yetimi ayıttı. Ey şu dedi. Ödemek mandır diyen aydım dedi. Yaman o ortu dedi. Ben onu dinlendiremeydim. Dinlettir de bir yazgılardan. O zaman ne? Şu Maltumlu vardı, gurrum çıktı da Maltumlu atamadı vardı. O zaman yankı amanlar öyle gidip paraya sorun. O zaman sonra uluyor, öyle şehirse gidip paraya sorun. Devlet yetimi halipan yankı yazgılarını koydu. Hastaydınlar paraya sorun. Şu ay paraya atsak bir 7 aydımdan dinledik. O 7 aydım değil, o 700 aydıma milyarlar olur. Oğlum yanına da yankı özünü oturup neyse ya da dinleyen sonra ama yankı amanlar halip ayıttı. Devlet yetimim dedim, mağtumulun milletin işler yani. Mağtumulun yaman kâr olsun biliyorsun deyip. Sonra güğün yetiptir de. Güğünüm yetip de özüme pata verdim. Sonra ak pata verdim diye devlete. Şol marda Nova Toş adına Kısınot Mektebi'ni okamda ödün yazma bat filan bir näçe gavatlaşmak. O vakit gecikdim men halypa. Bir näçe toyda bile bolmak bana da nesip etdi. Hani üýt köşük bir ýol var. Ödün yazma batfın. Yankı ödün yaz halypa döwlet yetimiň döwlet halypa gurtýakowyň aman nazar Ataýevden 2 sany sady öwrenem ýadyma düşýär. Şu üçe gatnak dutarda. Hani bulan öz aýra timmer ullakan bir şahsiýet. Ullakan bir tarihte ýyz goýan adamlar. Yep, ödün yaz halypa bilen ne bir men yankı televizörde dinläp durar. Aýjymal ýer aýdym. Ondan bir ýerde bir toyda oturdyk goly Türkmenistan halk artisti Rahmet Arnagaliç bilen. Ödün yaz halypa bardy. Gurrun çykdy boly. Häzir o jaňa daýersip jaň etdi da. Ödün yaz halypa. Ondan ýandy amra kurtan balat diýip soratda şol emekde. Aýtdy da halypa boly ondan. Han beren amra çarmyny bir salamlasaýdy neydi. Ondan halypa selamun aleyküm zat dedim bay amra sen başym olur apsın dedi. O şu aýjamal dinläp durdy. Ana di halypa diýerler şu. Sizin ýaş dogruňyzda iň köp dinlenen aýdyňyz haýsy? Men var şol nemede ol men var 88-89 ýyllarda şu toyda gidemde neme şol niye başlap ne başlap şol iň bir yankı diýen soraňyň yankı bir näme diýilýär şoňa görnüp laýdym diýilýär ya moda diýilýär. Ya bolma ýörgün laýdym diýilýär. Şol bir gil sabah boldan başlatda. Muammarada bir gurrun berseňiz. Men var şu muammarada näşi 1970-nji ýyllarda men işe başladym da. Men şu aýdym öğrenme 45 ýyl bolup 46-njy ýyly gitdi da şu wagt. Bolen al klarnetçi diýip bir Azerbaýjan klarnetçi var benim.
Ondan bulara geliyordum, ondan ay benim o vatlarına ama 10 yaşlarımda işe başladım. Ondan 8. klas oturup, sınıfı oturup yankı işe başladım. Ondan yankı 77-78. yıllarda da yankı al klarnet sağavat diyelim. Ol hem klarnet çalıyor hem aytmaydı yani. Başka bir Karurvanlık bir bağışımadan vardı o vat. Urvana akmam yedif deyip. Olum yankı balta edemaydı ya. Bir anneverdattanın bir şehirde olmağı mümkün. Olum yankı o Hocalık İnstitutundan bu torp vardı. Ondan sonra bir toyda çal ayttı. Çal. Oynasın gaynatalar çal. Ay bir de yankı alıklarına çölen vardık, dinledik, daha ettik. Onun yanına mutkamplarda sağdanları başka. Ben güvenmem sağdanlarlı ettim. Karorlan yanında o atları. Sonradan o sağdanlardan sonra ben deyip çuval kestim yanına. Ben ettim. Başka olur, yaşız oğlan var. Dinlediğin son dedim, dinlek gördüm. Oğlum ballık hasta. Oğlum ballık hasta sarp başladı yanına. O böyle kere ancak derler. Tuvaramada. Olur mu işte? Bosma Talipa'da ama güçlü. Her yolda da vururum etti. Ana şeydi adam alıklarına etsin. Öylerine vardı sahipte ettik. Yankı çalın muğamını çalı yankı. Hakiki muğamı şey. Adam onun öyle bir sağdanlığı derler. Sağdanlığı. O vatlar Baku'dan dağıttan aydımcılar, gruplar, detteler geliyordu. Yankı. Ne diyorlar? Toparlar. Toparlar geliyordu. Şolar bilen yankı Oktay deyip bağışı vardı. Korkmalı deyip doğanları vardı. Bağıramaydı yani beydi. Başka işler mağdiyen işte diyadiler. Birçi işlemişler yani. Şolar yani işlerini gümrah olup gören adamlar. O zaman bir toya vardık koyuyor alam benim depçal ya. O zaman on nağaraçtan ma olayım. Ben elbette depçal ya. Ondan Türkmenaydım ama aytmalı oluyor da aradında. Olur bir adıracağım toyun toyuyla. Şeydim ondan sonra yani Oktay var diyen adam sonra muğamayt oğlum ben oğlum Zeynep Hanlar var. Yani plastik kartlarına da adına da dinlep yapıyor. Şu burada da hüvösün olsa da sonra edip bol yani kendi. Yani Mehmet her şey ben aydımdan bey her hile çalıyor ya da şu öğüm ustad olsam sol var şu Allah bir oğul Allah diyen yani bir habib saat aydım saat yani demirin piri var Davut peygamber yani aydım piri aşı aydım piri yani hayan ki saatın piri bağlı ama adam pahir nemen ha öylensem sağlam olsa bir bağıtlı günleri etsem ardulam hasıl olsa zaten bir Türkmençilikte or hasıl oluyor bir hasıl olayette barbalam pata versen zaten senin yaşlılar zatlarım yolun açık olsun arduma yetti dediler de. Şu burada da ünsülen şunu mesela sen sağdan da orkalar ne çal deprek çal tapav diyor. Sonra işte şeydip bir Allah can in sonunda arduma or yetsem diysen şu yetip oluyor ne kere. Ya men var şu muamdan bir gidip bir yok orada okuyacağın oturamam. Şu bir neme öğlenme oldu da bu zatlar bir yakın ben galiba da edil 50% most yani 30 derece most şu olarak hüvötem gerek de. Yani ihlas ve ağlasan sokoruzdan yaş çıkar diye. Şeydip yani anırda men bir 2 yıl gulluk etmegim bir kemsiz gulluk ettik o da yaşkır. Zarmız sağ geldik da yaşkır çağlar var altıklar var. O altıkların içinde bir tane aytmaydı ya. O yok koca aylarında institutta kapıyorlar. O da yaşkır. Kıydım gülsün canım. O yanlarını yarım televizyonun yenisi değil. Ne oğlum ma bir genç kuvanç. Olurum bir sanım. Mercenlerin yenisi öğrendiğini ulağalım. Türkmenistan atların artisti Nurdu Mehmetov diye. Onun ben öğrendiğim kişiliğim ma Recep Mehmetov. Olur Marvilayet'in vekil vazireti rağmen başları önüne işlerlerdi. Ana şeydi Hakan Bayram dutar çalar da. O saparlak bıraktı palipatı vardı. Kaygısız çağırdı öyle Cuma'yı çağırdı. Karar ihlas bilen Hava sonra bir neme öğüdüm bir umtırsan bir Allah can ya Allah deyip bir yola çıksan diye ara. O bitmeyecek dağın bitmeyecek dağ olmadı diye.
gepleşigimizde mugam Nesip bolsa aýdarsyňyz. Awa, başardığımdan aýdyp bereyim. Dünya taryhyny ýyz goýan bir şahsiýet bilen gurulşmaly bolsa kimi saýlardy? Men elbette şu Mawtumul atamyz saýlardy, Mawtumul Piragyny. Döwlet Mähmediň ogly, Döwlet Mähmed Azadyň ogly Mawtumul Piragy saýlardy. Çalt jogap berdiňiz bolýan, aslynda onu içiňizde şo bar eken öňün, dogrymy? O sebäp men Mawtumul atamyzyň bir näse aýdymlaryny aýtdym. Şol nemede menini ol diňe bir şahyram da öňden görjü weli. Şolar ýaly şahsiýet da Mawtumul atamyz. Ondan mene özüm şoňa şu dünýäň bir hili terjimesi diýen ýaly pikir edýär. Şu dünýäň içinde ağamma, garasamma, hemme ulanma, kisemma bar dady. Şu adamlara düşünür ýaly beýan edip, şonuň terjime edip giden adam bir weli okmanda şonu şeýler. Hasab edýän özüme. Hawa guruna da bir näçe gerek barmak nesip etdi. Men bir sapar gidip geldim bolýym. Ondan şol bir Hudaý tarapyndan ýa gidip geldim. 2009-njy ýylda gidip geldim bolýym. Ondan bir ýene de gidişlik boldy. Şo maý aýynda gidýärler de. Ondan ýene gidesim gelip durdy. Ondan ýene gitdim ben. Delegasiýa bilen gidip geldim ondan 2010-njy ýylda. Ondan soň ýene bir ýyl geçip ýene gidip geldim. Ondan iň soňky sapar 2015-njy ýylda gidip geldim de. 4 ýylda gidip geldim. Ana şolar Ahmet Talypa gelip bir näse gurulmagyny beriňiz üçin, gatnaşyňyz üçin köp sag bolsun aýdýan. Näme hwan dostlar, gaderli dinleýijilerimiz tanış bol kanalynyň agzalary, biziň bugünkü sanymyza Amrat Talypa bir näçe aýdymlar nesip bolsa aýdyp berer, dinleýän lezzet alyn. Like basmaň ýatdan çykarmaň, kommentariýalaryňyzy ýazyň. Köp sag bolun.